Agşama çenli on kilo ýygmaly. Sowuk howa, gar ýagypdyr. Onam bara şeýdip, şeýdip, şeýdip urup, urup, urup garlaryny düşürip, şo üpjük, üpjük ýok, hiç zat ýok. Ýöne nirden tapsaň tap, tapmaly. Hiç haýsymyzam pagta ýygyp bilemizok. Her kimiň elinde birje penjejik. Özümizem otyrys şeýdip üşäp, oduň başynda. Gelip bir mugallym geldi, odumyzy depip, bizem elinde çybyk bar, elimizi çybygy bilen indi tutgamyz zadymyz bar üstümizde. Şoňa Endamyza geçmez ýaly edip çybyk bilen her gaýsymyz urup gir atsa diýip. Näme etseňiz ediň şu atsyň içinde geziň diýýär-de. Gul gullaly näme onda? Şu çybyklap urup meýdana kowýaňyz gullaly näme biz? Ondan soňam agşama indi terezide hiç kimiň pagtasy ýokdy. Tä ýygara pagta ýok. O ýerden gidibem başga neme atsyzlara-da gidip aýlanyp gelýäs pagta ýok. Onsoň agşam tereziň başynda mugallym hemmämiziň gulak çekýämizde bör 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 şapbat urup çykdy.